Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 21-nji awgustynyň aksanyna Türkmenistandan Wengriýa TV gaz iwermek boýunça pikir alşyly. Türkmenistanyň golf boýunça ilkinji halkara ýarış geçiriler. İspaniýa çempion Messi ve Inter Miami ilkinji kubogyny gazananlar ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişle interedip geçelim. Türkmenistandan Wengriýa TV gazy bermek boýunça pikir alşyly. Türkmenistan bilen Wengriýanyň arasynda Türkmen TV gazyny Wengriýa iwermek babaty syýasy taýdan lalaşyk gazanyp, nowat iki ýurdun kompaniýalarynyň arasynda gepleşikler geçiriler. Bu barada Wengriýanyň daşary işler we daşary ykdysady gatnaşyklar ministri Peter Siýarto belläk geçdi. Türkmenistanyň TV gazynyň Ýewropa iwerilmegine Wengriýanyň esasy uğurlaryň hemde üstsaşar geçýän ýurtlaryň biri bolma uğruna tagalla edilýär. Syýasy babatda lalaşyk gazanyldy. Nowat kompaniýalaryň arasynda gepleşikler geçiriler we olar täzirçilik babatda pikir alşarlar diýip Siýarto jemgyýetçilik tori arkaly habar berdi. Ma'lum bolşaly şu güni Budapeştde iş tapary bilen bolan Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Wengriýanyň premier ministri Viktor Orbanyň arasynda gepleşikler geçirli. Şol duşukda Wengriýanyň Türkmenistanyň durmuşa geçirýän diversifikatsiýalaşdyrmak hemde deň hukukly we özara behbetli hyzmatdaşlyk ýöreliglerini esaslanýan energetika syýasatyna ýokary baha berýänligi hemde bu babatdaky hyzmatdaşlyga taýýardygy tasdiklandy. Türkmenistanda golf boýunça ilkinji halkara ýarış geçiriler. 16 oktýabrdan 22 oktýabr aralygyna Türkmenistanyň golf boýunça ilkinji halkara ýarış geçiriler. Bu barada Türkmenistanyň Golf Federasiýasynyň web saýty ashgabatgolf.com habar berýär. Ýagny bu ýarış 16 oktýabrdan 22 oktýabr aralygyna Amerikanyň öňde golf kompaniýasy Nicklaus'un dizaýny bilen Jack Nicklaus'un gatnaşmagyna döredilen Ashgabat golf klubyna geçiriler. Belläk geçsek, bu halkara çempionatyň esasy maksady halkara hyzmatdaşlygy ösdürmek hemde Türkmenistanyň golfun ösüşini ösdürmek bolup durýar. Ispaniýa çempion. Ispaniýanyň Zenanlar milli ýygnasy futbol boýunça dünýä çempionatynyň finalyna Angliýanyň ýygnasyny 1-0 hasabyna ýeňip, taryhynda ilkinji gezek çempion boldy. Ma'lum bolşaly şu ýylyň Awstraliýa bilen Täze Zelandiýanyň birlikdäki gurnan Zenanlar arasyndaky futbol boýunça dünýä çempionaty tamamlandy. Final duşugy Awstraliýanyň Sydney şäherindäki Awstraliýa stadionuna geçirildi. Final duşugynyň ýekete golny 29-njy minutda Olga Carmona öz adyna ýazardy. Ispaniýanyň hemde Angliýanyň milli ýygnalary ilkinji gezek finala çykmagy başardy. Ispaniýa Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Norwegiýa, Germaniýa we Ýaponiýadan soňra FIFA tarapyndan geçirilýän dünýä çempionatyna çempion bolup, arzaly kubogy gazanan ýurt boldy. Dünýä çempionatyna 3-nji orny Şwetsiýa eýledi. Finalda çempion bolan milli ýygyna $10 milyon pul baýragy berildi. Ikinji orny eýlen Angliýanyň pul baýragy $7,5 milyon deňdir. Zenanlar arasynda her 4 ýylda bir gezek geçirilýän dünýä çempionaty ilkinji gezek 1991-nji ýylda geçirilip başlandy. Zenanlaryň arasyndaky çempionatda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýygnasy 4 gezek çempion boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýygnasy 1991-nji, 1999-njy, 2015-nji we 2019-njy ýyllarda çempion boldy. 1995-nji ýylda Norwegiýa, 2003-njy we 2007-nji ýyllarda Germaniýa, 2011-nji ýylda Ýaponiýa çempion bolmagy başarypdy. Bu gezekki dünýä çempionatyna FIFA tarapyndan $110 milyon milli ýygnalaryň arasynda paýlandy. Messi we Inter Miami ilkinji kubogyny gazandylar. Futbol boýunça dünýä çempionu we Argentin ýyldyzy Lionel Messi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Inter Miami topory bilen ilkinji kubogyny gazandy. Liga kubogy ýarşynyň finalyna Inter Miami bilen Nashville toporlar ýarışdy. Liga kubogy ýarşynyň finalyna Inter Miami bilen Nashville toporlar duşdy. Liga kubogy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Meksikanyň futbol toporlarynyň arasynda geçirilýän ýarış. Bu ýarışda ilkinji 3 orny eýlen toporlar 2024-nji ýylda CONCACAF Çempionlar Kubogy ýarşyna çykyş etmä mümkinçilik alýar. Duşuň esasy wagty 1-1 hasabyna tamamlandy. Ýarşyň ýeňjisini 11 metrlik jerime urgulary keskitledi. Uzak wagtlap dowam eden 11 metrlik jerime urgularynyň netijesinde, ýagny 19 hasabyna Lionel Messi Inter Miami ýeňiş gazandy. Messi teze topornyň ähli duşuklaryny tapawutlamagy başardy. Ol karýerasynda 44-nji kubogyny eýledi. Şeýlelikde Messi futbol taryhyny iň köp kubok
kubok kazanan futbolçy boldy. Mundan ozal Dani Alves'in 43 kubogy bardy. Ine mehriban müştoklar ata öten TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şoňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şordan bardy. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti ýeňil atletika boýunça dünýä çempionatynyň hormatly mehmany boldy. Türkmenistanyň prezidenti Rustam Minnixanow bilen doşdy. Birja teýezelikler Irland telekeçileri dokma ölümlerini satyn aldy. Messi karýerasyndaky 44-nji kubogyny gazandy ýaly habarlary Ata Türkmenistan.com saytymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanyna görüşýänçek hoşça bolan.